Ahun aga şerap içip we remezanda agzyny bekläp hem-de metjitde baryp tarawa namaza dursaň bolýamdy. Sorag şuňsy-le, bir musulman doganymyz arak içipdir, şerap içipdir, o tarapdan namaz okyp, o tarapdan araza tutup, o tarapdan metjide barmaklyk Weli musulman doganym dykgat ediň wede, awal başdan-a şo zatlary öwrenen adamla, Şu arak-şeraby öwrenipdir da indi. Ýürekden şu eden işine peşiman bolup, namaz-da okyp, araza-da tutup, metjide-de baryp, başagaý bolup ýören adamlara berekella bermeli, Allah kuwwat bermeli, şolaryň hakynda doga etmeli, dogajygym gaýrat edeweri, şo zatlardan göwräňi çekeweri diýip, şolara arka çykmaklyk gerek. Emma, ýok, bir adamda şeýle bir duýgy bolsa, aý men aragym-da içjek, Namazyny-da okaýjak, arazam tutjak, ony etjek, muny etjek diýip, şeýle bir ters duýguda bolsa, ýöne etýän günäsine gynanjy ýok, ökünji ýok, narahatysy ýok, mesligine ony etjek, muny etjek diýip bir adamdan, bul adamdan ybadatlary kabul bolmaýar. Emma ýok, ýüreginden ökünji bar, narahatçylygy barmy, hawa, onda şo zatlary edip dursa, Gapdalynda o zatda bolsa, inşallah şo namazyň berekedine, arazaň berekedine, metjidiň berekedine bara-bara inşallah aýryşyp gider, sowuşyp gider inşallah taala. Her gaýsynyň öz aýratyn jaýynda gyýmaty bar, gadyry bar, oň günäsi öz jaýynda, ýöne şol adamlar iki şu zatlary ýani öwrenişipdir, ganyna siňipdir, süňküne ýaýrapdyr, Şol adamlar şo günäleri ýekelikde etsinler. Üç-dört bolup içmesin, üç-dört bolup çekmesinler. Ýekelikde, Ýa Allah, towfyk ber şuny terk edeýin, aýraýyn diýip, şo bir ökünç bilen etseler, inşallah, Hudaý Tagala galan ybadatlaryny kabul eder, inşallah.